Halipa, näme üçin adamlar söýenini hemem onunny hetden aşmak enni gedindilerkä? Çenini aşmak adamlaryň zannynda barmyha? Tutanýarly bolup hetden aşmagy. Biperway bolup hiçili hereketsiz hemem jansyz bolmagym diýanlydyr. Ine şeýle güýçli tutanýarlyk görkezmek biperwaylygy eltýän üçin tutanýarlyk biperwaylykdan hater ber. Hetden aşmak erbet bolsa gerek. Ýagşy zady ünläýäňde çenini aşmak mümkinmi? Awwa. Masal üçin duýgur bolmak, rehimdar bolmak adama gelşýän häsiýetdir. Adama durmuşyň manasyna düşünmegine kömek edýär. Haýpy gelýäne kim işe rehim edýändir. Ýöne akly ahmal edip, göçgülük etse hem özüniň hem töweregiň näkleriniň durmuşyny bular. Aýdaly bir adam özüne tawşylan işte hetden aşdy. Ol halk üçin, adamlaryň haýry üçin öz borjyny çenini aşamaýa käm ýapyşdy. Köpçüligim şonun peýdalanýan bolsa ziýanly bolup bilermi? Ulug Salih. Allah Taala älimdäki aýakly zady bir hasaba, bir meýilnama laýyklykda alyp barýar. Çenden aşmak deň agrymlygy bolýar. Deň agrymlyk ýok ýerine bulamjorlyk bolýar. Halkyň bähbidi üçin diýip hetden aşmagyň soňy diňe zulümdir. Eger ol ilatyň köp bölegine peýdaly bolsa näme? Ana, şu taýda biraz sägin. Zulüm bilen nähak iş haýsy görnüşde bolsa da haramdyr. Ulusam keçetem bolmaz. Haýsy niýet bilen edilse de nähili peýda geljegini bilýänem bolsa. Soňy hökman bir böwede diýreýänler. Eger şol adamyň niýeti gowy bolsa näme? Ýok, Salih. Ýaşy niýetliň soňy haýır bolýar. Allah canım. Şu çaka seni tenne narazi bolum nerdir? Ece. Yıkacak edelim değirenmedim. Çağalım sana tavşalıyan. Sen amanada hıyanet etmezsin. Beni bağışla Allah. Olur halaf etmek için şu yola baş koymalı oluyor. Beni bağışla Allah canım. Olurum öz penamda sakla Allah. Ece. Olurum öz koluyumda sakla. Beni bağışla Allah canım. Yalvarıyan günahım geçsin. Oy, Ece nerede? Ece. Ece. Oy Ece, neredesin Ece? Ece. Bunu saklayayım da Ececan. Ece. Ececan ben nerede Ece? Soňky giýjäň aňsat geçýän nädir gyýdym. Göýdüň aýdyň. 3 ýyl oturdum. Aňsat bolmady Nermin uyu. Elbetde aňsat bolmaz. Ýydyňdan soramagy gelmeseler 3 ýyl adal 3 aýa geçmez. Dogry aýdýan. Ýanyňda şu bir gedek görmäge geldi. Soňam bir ýere gurumjurym bolaýdy ol. Ahy, o adamyňa näme etdiň? Soň gelmedile. Bisedim. Soň kyýjy keypim bolma. Ertir kim seni karşalarka? Uy, prokuror ýaňma, dahyry belki soň geler. Ahy, 3 ýyl kesen uýatsamy dilemem oňa. O näde gelsin? Ýüzüne teferet bilen o kene. Bisedim diýen. Tamahyllamagyz bisedim diýen. Adam ýoluna kadal haly ýatjakmyşyn.
Adamın günahını boyun alyan. O gelin sen ne soru ya, ne de iyi de ya. Çık bol pur kavar vermen. Köpeklenmez, he diýmän ýygyna gaýdyp gelir. Esedin diyen seni. Yok bolum. Esedin. Durun. Göýverin beni. Bitmeň. Göýverin beni. Bitmeň, durun. Göýverin diyen beni. Şu koca dünyada meni yalnız. Hiç kimim yok. Yönü bu men öz işim. Üstüme çöwçemen. Adamlar nefslerini kolaşýarlar. Älim jahan öýleriniň hyýallaryna görä hereket edýänler öýdýärler. Ýöne älemiň hereketi adamlaryň islegine görä üýtgäp duranok. Onsoňam diňe men ne pikir edýän körlüň alamatyny görüp başlaýarlar. Özlerini hiç ýylymeň demeýän, özlerini görä hereket etmeýän hemme zady görmedik bolýarlar ýa-da ýok etmäge ýetýärler. Şeýle adamlar üçin durmuş ejir bolsa gerek. Niyetleri düzü bolsa, durmuşam düzeler gider. Men düşündüm, işe başla diýdim. Awwa, bizi ýaşlyga ugrukdurany minnetdar. Oňa şükür edýär. Dinleyen ne molly? Prokuror hanım, etir görülecek ilkinci işin bukçasyny goýaýaktym. Näme üçin? Bir ýaşlyň aklawjysy bolum, çağalar oň bilen erwet darışypdyrlar. Resmi namasy barmy? Ýok, ýöne taraplar bilen tanışsaňyz näme diýjek bolýalma düşünürsiň? Dinleň Jenap Akluji. Men köp ýyl bäri prokuror. Hiç haçan biriniň tarapyny tutanmy gören näderler? Men size tarapyny tutuň diýemoga. Siz maňa käbir kadalary hasaba alma diýýäňiz. Ýöne beýdip bilmen. Resmi namalar elimizde. Şolara görä hereket edersiz. Neme prokuror hanım, men sizden diňe tötänden bir ýalňyşlyk göberilýärse, şoňa garşy geçirimliräk bolup bilersiňiz diýip haş etjek. Geçirimlilik bilen biziň işimizi bir ýere tygdyryp bolanok. Men size gödөгçülüğüňizdekiler bilen gatnaşyk etmezligi maslahat berýän. Onsoňam duýgudaşlyk bildirmäň. Bu işdiň akal işidir Jenap Akluji. Sizden tek gögüle. Näme diýjek bolýanma wagty gelene düşünürsiňiz? Şeýle bolmaz diýip umyt edýär. Sebäbi öz kärim käbir insan-perwer häsiýetleri esaslanýar diýip pikir edýär. Akıllı gurrum. Adamlaň beýleki jandarlardan tapawdy diňe akyllyr. Awwa, Meni öz ayal dogonyny tutsak etdiren prokuror hökmüne tanan.
Ödem eden işime buýsanýan. Men satlyk däl. İşiňizde üstünlük hemraňyz bolsun. Dinleýän Raşit. Mähribanym. Köp wagtyň aljak gel. Gaty basaň ediňem bilýän. Aşam öýe bir mihman getirsem bolarmy? Salih ağa. Sahamça ýaňy ýakyny işe giren barlagy kärdeşimiz. Bolýa. Sag bol. Kedem alara goýaýdym diýen. Adary bolmaz. Ýani ýollaşmam sizi görse begener wi belki adnaşdan taňan. Nurjan Bayrak baş prokuror bolup işleýär. Ne diýip boldy agşamlyk tanşar. Bolýa. Indi bolsa sizi topar bilen taşdyraýyn. Bir ütgöş kıvam Hakan. Yok. Hiç il ütgöçlük yok. Ne gümrük kanada ne de migrasiya golluğunu olar hakkında yekece delilini tapıp bilmedim. Günahlemeye ve cinayetçi yok. Cinayetçinin tapayanda da delil yok. Yönü kanunun boduranını golini kuştu. İşin ileri. Ne ahil delilin üstünün martana bana haber verin Ahmet. Aydanın näme? Arkayın olsana. Oglarlar. Sizin asalımlık ünsünüzü bölmeli bolsa. Salih Demir adlı kärdeşimiz ministrlikten şahamça barlyk üçin geldi. Gümrükdäki kanun bozulmalarına karşı barlygçy bolup işler. İşini deleri bolsun dostlar. Sağ ol. İşini de peyatkel veriyen bolsun bağışlan. Ne deyip bolsa ağzı bir olup cinayetin öňüne alarsın. Cenap Salih, sizi sülçümiz Hakan Baran bilen tanıştırasım gelýär. Bu iş boýunça jogapkär şol. Size şu kömek eder. Bolya. Hakan. Meni bağışlan. Näme birdat boldy mı Cenap Hakan? Yok. Diňe ulanyýan täýärlenmediň üýtgeçligi sebäpli işimiň haýallamagyny dilemek Salih ağa. İkimizim hakykaty öýläp ýörenede görä belki täýärlenmediň tapawutlygy bizi şartlandyryp biler. Beýle bolsa polisiýaň düzemine ýa-da biziň toparmadyň içinde işimede peýatkel beren adamlaryň bardygyny gözeňinde tutun. Hakykatdan hemişe biňjilik bolýanlar bardy Cenap Hakan. Şolary üns bermeseňiz has goňetije görkezeriz. Allah ýarňyz bolsun. Akşam garaşan Salih ağa. Sağ bolun. Sag bolun, görüşürüz. Bolýa. Gaty köpi işleýäňiz Cenap Hakan. Sizden berdimidiňiz? Käbir resmi namylar görüşdirdim. Degerli tapdyňyzmy? Gynansagam tapyp bilmedim. Bu meseleni hadi taň bolan ýerine öwrenmeli bolum hadiýän. İçki işlerine goşulyp delil bilen birlikde tutsak edilýärmi? Hawa, şey diýseňem boljak. Ýöne içki işlerine goşunlar ýaly heniz jenayatyň anagyna ýetmedik ahyry. Bilir bolsaňyz biz gaty çylşyrmly işe baş goşduk. Hawa, ony menen bilýän. Ýöne gözleýän zatymyz edil burnumyzyň aşagyna bolmagy mahmal. Belkem biz ony diňe uzaklardan gözläp öýrenirse. Sag bol. Sag bol.
Barını öýüňe gaýt Hakan. Özüňe beýle agram berme. Gaýtjak bolup durdum. Geňza sen berdin hem işleýän. İşim ýok, telefonumy ýatdan çykarpdyryn, şonu almaga geldim. Hakan. Ditleden seni öýüňe taşlabam bilerim. Hekman näl, men başga da barmaly ýerlem bar. Bolýa, sag bol. Sag bol. Dinýän. Inni şo ýalgyşlyklar gaýtarajak däl. Inni diňe duýgulan bilen hereket etjek gel. Aklym bilen çok. Bu ýerek inni geljek gel. Men ýyllaň dowamyna käbirdatlara göz ýetirdim. Birincisi, aklyň ýolundan uzaklaşmaly. İkincisi, öňüňizde goýulan käbir kanunlar bar. Şolara dogly suratda boyun bolmaly. Üçüncisi, öz durmuşyňyzda käbir ýörelgäňiz bardyr. Şolar size hemişelik ýol görkezji bolup hyzmat eder. Garaýşlaryňyzda durmuşa geçirmekde anamly bolun. Rehimsiz bolmaly. Mawa. Şeýseniňiz hiç açan ýalňyşmarsaňyz. Ýalňyş goýurmak adama mahsus zat. Käwut ýalňyşlyk goýbermem öwrenip bolýandyr. Ondan bir hemsiz adamdan göwnü deňme aňsat bolýar. Mümkin. Ýöne näçe adyr görseňiz şonça da giýiş çagşardyňyz. Ol adýanyňyz gaty kyn. Adamda tüýe, gaharlanýa, rehim edýä, gynanýa. Näme diýseňim ol adamdyr, ýüregi bardyr. Ýüregi däl aklyňyz diňleň şeýsegi hemme zat aňsat bolar. Başlaň. Dinleýän. Ýeron soň töwürüňizdekiler böýrülerden ähli garýarlar. Ýeke jaýanlygynym bar. Ýöne oň bilenem görüşemizok. Näme üçin diýip sorasaňyzam, gurrun bererden köp. Ýöne size şeýlerek düşünürsem gowy bolar. Raşida menim awraýly adamlaryň maşgalatyndan halal hemem terbiýelenen. Bu zatlara hiç kimin hatda aýallygynyň weper ýetirmegine ýol bermen. Daşky täsirden bolýar. Daşky täsir diýäňiz-o, düşündim. Gerekli maglumatlary ele salym diýäňde. Okap gördüňmi? İçinde bize ýarajatlar barmy? Ýok, okap ýetişmedim başlyk. Sizden başga hiç kime ynanamok. Çykyp barýakam Ahmet gawat geldi. Oň öýden alyp barşy ýetgeşikdi. Maglumaty göçürüp işden gaýtmaly boldum. Göni bärik gel Hakan. Dedi keme başlyk. Öýde Salih Demir bar. Halika o ýerde bolsa barsam gowy bolmaz başlyk. Bu maglumatlaryň barlaryny hiç kim habar bolmaly. Salih Demir bilen şuň tanışdyk. Oň kimdigini, kim şunu işleýärini bilemdi o agyry. Men öýe gaýtjak. Ertir ýerlen işe barmakka men siz bilen habarlaşarym. Giýjäňiz haýyrly bolsun başlyk. Sen tutulun yelin alır. Tutup bilmersin men, tutup bilmersin, tutup bilmersin. Efecan, görýän bolan Hakan kärim gowy görýän öýdýän. Yok, men polisiýa boljak. Ese ogry bolsun. Dogonlar söwüşmenler. Men polisiýa boljak. Yok, men polisiýa boljak. Yok, men polisiýa boljak. Men boljak, men boljak. Hoş geldin. Men polisiýa boljak. Dur diýän, dur. Dur. Hakan ne de çaldy? Bir zat boldymy saňa? Bolun zat ýok Cemile. Men polisiýa boljak. Kaka goşelin. Kaka polisiýa babama deret. Taňa gaty gowy gelişip dur oglum. Sen birine garaşýamydym? Yok, näme boldy? Cemile çağılarly häzir gözüne ýatyrýan jaýa geç. Kapyny gulplan. Hakan näme boldy? Soň aýdaryn çaltyrak bol. Ýürüň çağalar. Efe,
Oğlum, bana kulak as. Yer oğlum yer. Hani ödün var köz. Alga. Yukarı. Oğloncu kaçıp var ya. Ana dur, iyilik mi? Feretap bol. Ece meni halas et. Gözün aydın. Karşılamağa hiç kim gelmedi mi? Gelmedi. Yo sağ olun. Pulun var mı? Sağ olun. Seni öldüren adamlar taparın Hakan. Kanın yerde kalmaz. Cenap Raşid. Bular deliller gözden geçiren soň prokuraturayı berersiniz. Hayal yagallyga yol verme. Elbette Nurcan Han. Şo iýe Hakan size can etdi mi? Awa, can etdi. O maňa gaty böküm bir zat berjek diýdi. Ýerden daňatmaga duşmanlyk. Ýöne bolmady. Näme Hakan delili bilen saklaýadymy? Bir delili gorap saklaýat diýäli. Ýöne bu kanuna laýyk gelen ok. Hakan ýogully. Endi muň näme ähmeti bar Nurcan Han? Elbette ähmiýeti bar. Şoň bilen köp zatyň üstü açylardy. Onu soňam siziň borçuňyz maňa soraw bermek däle jogap bermek. Şo iýe işte. Onu başga da gören adam mı? Ahmet görüpdir. Ýöne oň bilen gepleşdik, hiç zaten habarym ýok diýär. Emme zat bolup biler. Men onu şu gece İderlanırlardan saklamam var. Onu Hakan'ın beýle kogul nirede? Efe, onu hemme yerden gözleýär. Ya kaçtı ya uğurladılar. Ýöne onu tapardı. Onu Hakan maňa tapşyrdy. Efeň gylynyň gymyllamana da ýol bermen. Haýş edýän duýgulaň bilen işiň bir-birine kän garaşdyrma Raşid. Gerek bolsa bu işden el üz. Bu taýda esasda jinayetkarlar ýüze çykarmak tappaça çedilli. Dogry netije gelsek efe halat bolar. Aýdy beriň siz kim gözleýär? Remzi yok kordomy? Kim geldi diýen? Men oň aýaly. Ulaga sogul. Elimdäki şu tapança oyna baş däl. Atlaýat etseň üçin gaty erbet bolar. Han aýt bakaly. Şu zat nerede goýdyň? Açık del. Ulaga eger aýtmasaň. Guljan, Meni garşylamaga barmadym. neme bilen bolsaň barardymy diýdim. Saňa demde jogap berenmersoň bilerdiň de. Sana bärik geldi ýa. Hani otur şu ýerde, otur. Inni çağlar bilen işleýänmi? Yumruk ýal çağa nätip dedýän? Goýsana Guljan, ýüregiňi agyrtma. Bu bezat daşyndan görünýär däl. Suwla gidip suwsuz getirjek abi. Başlyk bukjany getirdiler. Haýş edýän maňa azasyk düşünjek bol.
Men sana düşünjek bolaýynmy? Ay sene halit ettin o. Ne mollu? Awa, oğlancık berdi. Flashkan nirde gidilerini aydan o. Bolya, arkayın mol, itirmen. Gülcan, ediyanın näme? Näme diýeni meň diýen? Şu bukjaň içinde näme bar? Haydi bukcan. Oy, o bukcan mı? Näme var, näme? Pul var. Pulu al. Ýanyna gaçarlarym. Özüňe beýlek geç. Seňe geç diýen. Gülcan, dinle. Berik gel. Gülcan, Geç. Yakınlaşma. Geç. Gülcan te yalınsıyan Gülcan. Elbette şeyle. Yakınlaşma. Yaraglaňyda yapışak bolmaň atyp bilýändirin. Han hemmeňdi içerik girin. Çaltyrak bolun. Çaltyrak. Gülcan, Yür. Gülcan aç kapıyı. Ne bu yana? Men irwede adamlardan alat etdim, haýyş edýär. Han aýt. Olar seni näme isletdiler? Aýdyp bilmem, kakamba tez verdim. Bolhan çaltyrak milology. Akmaklar deydi hani. Uff. Birdat boldum başlyk. Efe bilen bağlaşıklı hiç hili tuğutnama yok. Atı gel. Buna inanam yok. Onu yolu ide yekaca adamım görmedim ka. Ýalňyşmadım ehe şu atgan horlaň eline bolmaly. Onu gaty mehem maglumat bar olaýmasa? Ova. Menim şeylidir öyle. Yani Efe'nin eline bir delil olmalı. Onu hükman tapaymalı. Cenap Salih, meni bağışlan, ýöne o tiýarňyň çäginden çykmajaňyda göz ýetiretim gelýär. Bu iş netijede polisiýa hem prokuraturaň ýetiýaryna berildi. Size tawşyrlanok, siz nähir aýtsam kam gödöwçilik edýäňiz kada şeýle. Siz mamla. Men bolup geçýän zatlary sen lawyňa aýyryn. Birden men gerek bolsam şu görekde borun. Kömek gerek bolsa arkaýyna aýdyp berin. Kömek? Cenap Salih, haýyş edýän. Bize diňe ruhsat berilen bölümler ödara kömek edýärler. Şoň üçin men sizden kömek sorasam gaty dogry bolmazmy diýen. Bolýa-da, halaň dedim. Başlık. Siz çağırıyorlar. Şu ýörel ulangy sen ýetije berer diýip umyt edýän. Nurcan hanım. Baryan. Näme üçin polisiýa ulaglar durka? Men kakam polisiýa işgäri. Düýün akşam öýe bir topar irwede adam geldi. Uf. Bir zatyň üstünden baraýmasak ýaxşy. Sen ulagda garaş gymyllama, men häzir gelýän. Men öýe gitjek, ejem görjek. Bolýa, men ejen öýdemi dämi görjek bolýan, bolýarmy? Bolya düşnükli. Beylekler arka taraftan varım. Bolya, ömser eder. Bu ýerden geçmek bolanok hanım. Bu ýerde jenaýet ýerini deriňeýän toparlar üýşläp Näme berler. boldy ýoldaş apsyr? Düýün akşam polisiýa işgär ýany Rüşem çağa jenaýetin bidaty boldy. Näme? Olar hemme öldümi? Gynany sagam şeýle. Men pikirimçe haýyl etmän çağaňyzdan alyp bu taýdan gitseňiz gowur. Ýoldaş apsyr boglun. Wagt ýetirmän bu ýerden gidin diýen, haýyş edýän. Haýyş edýän, bize kynçylyk töretmäň, maňa düşünjek bolun. Ýöne Häziriň özüne gitmeli. Ýör. näme boldy? Biz gitmeli, kakam çeýdidi. Efe'nin nirdediğini anıkladık. Talancılık bilen tutulan bir ayal al kaçıptır. Şu ayal cinayete dahil mi kadiye? Bolmanyna bir subutnamamy da bar. Mundan soň ne diýip bolsa hasa maňsat bor. Bolýa, habaryňa garaşýan. Ne deyip bolsa? Raşid. Berilen maglumatlaryň dogrulygyna anamyň barmy? Awa. Bu cinayete de sen ayallygynyň dahil eken Nurcan. Tutuk etmek hakda buyruk çıkaracak mı? Elbetde. Ayarlygynym diýip jenaýat etse de duşundan geçirer öýdýäňmi?
Gülcanı bir gedek tutsoğana dıktım. Yine dedi karın. Yeri, yan yollaşının bu işe katnaşı vardır öýdýäňmi? Göstereceğim. Bir maglumat tapaysam sana haber verer. Bolýa. Näme üçin men ýöne şowsuzlyk uçuraýakam? Uf. Men özüme söz berdim. Kime söz verdin? Özüme söz berdim. Näme diýip söz verdin? Inni kedek aklym olanlar diýip söz berdim. Inni kapasaň içine girmen diýip söz berdim. Sen mundan ön kapasaň içinde edinmi? He? Kapadadan çıkmadan ön diýdiň ha? Uf. Senim sonra kökül berip men halidan kamaşyrdım. Ejem bilen kakama näme bolupdyr? Öýümizin öňünde näme üçin polisiýa bardy? Näme olar öllümi? Erwede adamlar olar öldürdümi? Vay, onu ertem kelleň gelip ýör. Bilýän öldü. Olar öldürdüler. Indi men näsem ki? O sarbam galmady. Ağlama bolýamy. Haýş edýän ağlama. Ente keçim elenok. Bolany. Göz ýaşlaryň typyr. Onu nirede? Onu näme üçin polisiýa biziň öýümizin ýanyna gelipdir? Onsoňam sen näme üçin aglaýaň? Men şoň ýalla. Bir derek ýere ağlap başlaýan. Akma kelle demen wah. Abaç kelle bolanyň bolsam gowy berdi. Dinle. Kulak as. Olar tiýagata çykypdyrlar. Neme ulagyň öňünde soradym ahyry. Şo gurrun berdi. Kakan gytdagly iş boýunça gitmeli bolupdyr. Şoň üçin saňa garaşdyrlar. Geljek bir diýip gitdirler. Öýüň aptalyna aklar näme? Olar başga zat üçin gelipdirler. Goňşyň öýüne ogry giripdirmi näme? Şoň üçin gelipdirler. Düşündiňmi? Owo. Gaty gowy. Inni gaýrat etdi. Ağlama. Şunu bek belli. Ağlasa adam güýçli hemem mehteç görünýär. Şoň üçin näme bolsa bol bersin ağlamalar. Düşündiňmi? Men sen ýanynda galaýyn. Yok. Seni iltik geljek. Men taşlama. Näme üçin? O taýda erwede adamlar bar. Seni erwede adamlardan halat etdimi? Başga derwede adamlar bar. Ýöne sen aýdyp bilmen. Kakama söz verdim. Men taşlama, haýyş edýän, men taşlama. Bolýa. Sen taşlajak däl. Ýönünde gepleşmeliler. Dinle. Şu prototdan başlap ağzyn guluplayan. Seret. Ola çara men jübime salyan. Men gulpy açýançam geplemeliler. Ine al. Men näme işläp ýörün? Düşüp ýören günüme teresseni. Görýän welin uyanmamla. Menden adam bolmaz. Şu durmuşda ýekece gerek bir akylly hereket etsedim. Hanana ýataly. Ertiň haýyrly. Mene gaty ajygdym. Senim ajygdyňmy? Hani ýurdaşar çyk bir tatlar ýeli. Näme üçin gepleňok? Näme boldy diliňi ýutdyňmy? Geplep bilem oga, ağzym gulpladyň ha. Ýadyňdan çykdymy? Açaram jüýüňe sallaň. Ey Allah, bolýa.
Han al. Al. Açar al. Aç. Şimdi men bile gidecek mi? Hawa gitjek. Meň garlym erjek diýe. Han yür onu. Menen gorkmam. Erendiň adamlar aşağıda kaçmaly boldy. Çaltyrak bolun. Kapy ýeňde tarapda. Oho, ertirin hayırlı olsun yoldaş ofisiýerler. Otalar bolda, bolýa. Başlyk polisiýa bölüminden jaňa dip şeýle adamlar gelse hökman habarym bolsun diýdi bolyn. Siz raýat polisiýasy? Näme, hemmeň raýat polisiýasy? Awwala, raýat polisiýasyna degişli. Näme şahsatnamaňy görkezäýin? Ine şahsatnama. Başga näme gerek? Ýok, başga zat gerekkel. Olar ýok. Ýok orsammoş. Daşaryny göreli. Geç. Kaç paryalar, ulağa menin çaltıra, tidirek. Tidirek. Bolanın çaltırak olsana. İyi mevzudi hayvanlar, hiç dadın köttödünden gelip bilen do. Salam. Salam hanım. 2 gatlykly 2 ayran. Häzir hanım. 2 gatlykly 2 ayran. Bolýa, häzir taýlanýar. Ine. Alın hanım. Alın. Noş bolsun. Hanım. Oğlanca gözleýänmezden şu tarapa gitdi. Sen näme hiladym? Näme üçin gidip barýan görmem aýdyň ok. Şu şaryň bakasyny açagam. Haýsy gerek? Şi. Şulam ýere. Hemmesem gatawadan. Sen näme dedin? Şarlar gatawadan eken. Ýetseň näçek? Barbyr men halaň ok. Gowam boljak ekenne. Şaharlar sen şeýle gaty gyýgyrşyňa çydamady. Gaty gynandylar. Çyndanamy. Awwa, şahar gerekmi? Aljak bolsaň al, biz gitmeli. Haýsy gerek? Inni injaldyňmy? Sağ ol. İşim gaýtdy polisiýa. Ýür berden, ýür gidel berden. Hawa öňe gidişlik barmy Raşit? Entega ýok. Bir ayal bilen bir çagan nädip tap bileňdi? Üstesine biri öňkü jenaýatkär beýlekde öldürilen polisiýa işgäriň ogly düşünemok. İşläp ýört Nurjan. Remzini torap gördüňmi? Ýerine ýok. Sen ödi işin gowy bilýän Raşit. Iň gysga wagtyň içinde bir netije geljeňi bilýän. Güljan ýanyňa gelermi? Ýok. Ödem maňa oň ýal doganyň gerekdärligini gowy bilýär. Men durmuşymda jenaýatkär üçin ýer ýok. Şol adam gaty ýakyn garnaşym bolaýdyn. Ýöne çağadan diýinjek bolar. Ejemiň bizden diýinjek bolşy ýaly. Güljanyň nirä gitjegini men bilýän. Ödüm urna çykar.
mi? İyi men geç. Barbar men kekirdeğimi seni batqa batırdın. Ne bollu? Ne meter ediyen? Sen sebepli. Men sen sebepli şuuna düştüm. Ey Allah. Inni şahsiyetmem alqlanırlar. Çağı oğurlamak bilen ayıplanayan önkü cinayet sayar. Täze durmuşum için qatı başlangıç bollu. Üstüne gider yer yerimim yok. Vah, kellen vursun kellen. Şu zattan hemmeti men yuq kuyruklum sebepli bolya. Men sana ağlama demedim mi? Men ağlamak. Gözüme bir zat girdi. Nire? Sana nire baryan diyen? Gidip baryan. Men çüğününü beydip canın ağırdıp görme. Sana yük olman. Öz başım özüm çarar. Muňa seretseňizden öz başyn çaracakmyş. Hani bäri gel aynama. Bolya, bar gidiver. Ýagdaýyň o gerek, hiç ýerine hiçbir bolmady gerek. Bolya, janyň sag. Yüreğimi yardyňla. Arkayın bol canım sağ. Maňa hiç zat dolanok. Men taşlamarsyň gerek. Menden näme diýip soradyň? Kapataň içinde ýaşaýan diýdiňmi? Ýaşaýan ýerimi kapatadan tapawdy ýokdy. Öň tüsahana barada bir zat eşitipmidin? Hawa. Kakam erwede adamlar şu taýy giýberýär. Ana menem şo taýdadım. Bir ýalňyşlyk göýberip ýat adamlar bilen, erwede adamlar bilen ýollaş boldum. Soňam jedam çekdim. Indi gaýdyp şo taýyk, şo kapata asla düşedim gelenok. Düşünýärmi sen? Şoň üçin seni ýanyma türkep bilmen. Barbar çağı bilen ýaşamak men oňurjak dele. Seni islemeýän üçin näl? Ýöne beýtip bolmaz. Dinle. Arkaýyn bol, seni köçe taşlaman. Seni gaty yktybarly ýere gitjek. O nerede bolýar? Polisiýa bölümine geldikmi? Bu taý kakam işleýän ýere däl. Polisiýa bölümi däl, ýöne sen bärde özüň arkaýyn üp bilersiň. Hani ýür baral wakaly. Girin. Müdür ağa siz bilen görüşmek isleýän bir aýal bar. Bolya arkaýyn geliberdin. Gelin. Salam. Salam. Gelin geçin oturun. Men şoğlançy köçeden tapdym. Ýeten bolaýmasa, näme etjek bilmedim, size getirdim. Geňdat, onu nerden tapdyňyz? Näme? Feilgäkden tapdym. Adaçyk garaşyň. Häziriň özüne polisiýa jaňat. Bolýa başlyk. Şuň bize aýdylan şagy bilen aýal şular bolmaly. Maňa ýalan sözledim. Näme diýip ýalan sözlepdim? Diňe ejesi bilen kakasy ýok olan çağlar bu taýyk gelýärler. Meňem ejem bilen kakam ýogaly gerek. Yok. Beýle däl. Onu näme üçin men gözlerini oklar? Näme üçin men kakamyň ýanyna gidňok? Näme üçin? Olar tapdyk, çaltyrak. Hemme toparlar herekete geçdi. Nerden tapdyňyz? Çağalar öýünde kaçmaka yetişeli, çaltyrak. Men sen adyň soramagym unutup durun.
Men adym Efe, Efe. Efe dinle oğlum. Men sana feretip bilmen. Onda men kakamyň ýanyna git. Ejin, kakan, hemem jigin, gat uzak ýola giden bolaýmasa. Elbetde bir gün duşarsyňyz. Ýöne muň üçin köp wagtlap garaşmaly bolaýmasa. Jigimem görüp bilmerinmi? Käbir ýagdaýlarda adamlaň ýollar bölünip biler. Doganlaryň kammy? Hawa, dogunlaň kam. Teňe ejeň bilen kakan barmy? Bardy. Ýeron saň doganyň. Dogunmam bardy. Ýöneni biz bir-birimizi göremzok. Näçin? Bir-biriňiz gowaraňyzokmy? Biziň düşünjelerimiz onçok gabat gelenok. Meňne gitmeli wagtym boldy. Sebäbi kapata barasyň gelenok. Sen gaty düşbi hemem akylly oglanjyk. Yürüm, yürüm, yürüm. Seni men taşlamardyň ýere uýan? Ýok. Düzelýän? Hawa. Hawa. Derediň, top syňdylar. Hani maňa bersene. Hani ýörüň oýnalyň. Maňa da bersene. Menem oýnajak. Sen kan oynadyň, maňa da bersene. Ay terek, gün terek, bizden direk, kim yerek, tayrap duran dil gerek, dillerin haysi gerek, gülcan diyen biz gerek. Men derweda geçecek. Hani yürüm çaltırak, yürüm. Yürün av, yürün. Durun, durun, Hani yürün, oğlanlar, ılgalyň. yerine bolun. Polisiýa geldi, yürü ılgaly. Hani yürü gidel, ow, yürü. Polisiýa geldi, yürü ılgaly. Bolýa gideli. Hani ýör gideli. Hem motorları göstürün. Hani gel, ilk sen. Ben Steiner göreyim. Ta tarafa gidelim. Sen bu taýlary nerden bilýän? Men Ştaýdan oldum. Ştaýdan süýt salmak üçin çykýardyk. Ýörem gideli. Kaçıptırlar. Men pikirimçe başlyk uza öýden eldirler. Kapıdan çıkmadık olsalar Ayarlığınız birini bilýärmi? Gaty gowulýa. Asyz Menem gowulýan. adamlaryň unutmak isleýänleri käwet peýda getirýär.
soňam kaka maňa şey diýdi. Şo zady alyp Raşit daýyň ilk diýdi. Ýöne tere tap bol, şondan başga hiç kime berme diýdi. Şoň ýanyna başga birini görseň, mysal üçin Ahmet daýy, golaýna barma diýdi. Kakam şey diýdi. He, o zat diýeniň näme? Juýyma salypdym. Ýöne soň gördüm ol ýok. Uy, hanşol, garaş. Bärde eken. Näde beýle bolka? Gülcan hanım, sizi tutsak etmeli boljak. Haýşe diýen gaşşak bolmaň. Alyp bolarmy? Haýşe diýen. Gülcan, O kim? Uýam. Nurcan hanım, toňuny özüňiz alyp çykardyňyz. ýene gaçyp bilmedin. Inni gaşşagam boljak gel. Ömrüňde ýeke jegedek dogry hereket etmegi özüňe köp görýänmi? Şu gedek atly işe diýendirini öýtdüm. Tutsak edin. Raşit daýy, ol erwe diýşeden ok, ýalbarýan. Kakaň saňa beren zatynyň nirdedigini aýt. Şonu. Nurcan, o delili ilki biz gözden geçirmeli. Men sizi berer. Häzir işe gitmeli boljak. Delili gözden geçiremseň, bul aýal soragy çekip başlar. Belki şolum siziň işiňize ýarar. Buny size tapşyrajak. Delili gidläp sakladyňyzmy? Yok. Diňe amatly burada da garaşdym. Gözlenme ananamak. Bu iş biçak uly. Para peşeş meselesi halis çiğnen aşıptır. Diýmek hakan şoň çiğnelirlipdirdi. Gülcanın bulaşıp yerin işini görsene. Şoň ýaly uyamyň bardygyna men gat tutanýan. Raşit Bayrak. Näme? Raşit? Raşidem bu işe dahillymyka? Raşid. Ey Allah. Bu nähili sine bolluka. Men näme ýagdygym bardy? Ýaşy niýetliniň soňy haýır bolýar diýipdim. Haýır bolyn azaçyk gynanyşly bolmadymy? Ağzı derman atıp, şıpa tapýana ağzılık kär edermi? Etmez. Muň ýaly ýagdaýlarda gam guty ýetip diňe lezzet galýandyr. Beýle bolsa, muň ağzı ýeri nirde? Bolýa. Düşünýän bolýa. Men belli eder. Soň çäre görürler. Bağışla. Başlyk Raşid nirede? Jinayet ýerinden soň edara gelen ok prokuror hanım. Jinayetçiyle gepleşedim miydi? Bolýa, ýürü. Tayin mi? Uyam aýtsana. Ejem näme üçin biz taşladyk ha? Şu wagt mesele o der. Men prokuror, senem jinayetçi. Şoňa görä gepleşeli. Behtir. Sen şu hatalyňdan halit ýa tapdyryn. Sen men dogunma. Saňa rehmet etme Gülcan. Indi nämen külkülüne düşdüň? Bari etmişim öz durmuşymy gurjak boldum. Hemme şonunu barat. Şoň ýaly ul dilli uşuga goşulan bolsaň, özüňe aladasy kim baý durmuş gurjak bolupsyň. Nähile bolanyny öňsüw dedilen. Mundan öňem talaňçylyk etdiň. Onu remzetti. Men onu tutsak etmesinler dip günäni öz boynuma aldym. Ýöne deliller seniň barada şuhy goýmady. Kä wagt hemme zat görünüşi ýallelir. Gowy sereden bolsaň görerdiň. Maňa işimi öwretme. Raşidi nämçin bu işe sokduňyz? Men hiç zat bilemok. Bar oglançykdan sonra. Sır saklayan.
Bu sana qımmada düşer. Bar oğlancıktan sonra. Şo sana himmetini aydar. Qara qaqam maňa şey diýdi. Aslında belan körüg Raşid deken. Güljan olmadyk bolsa, ol adamlar meni öldürerdi. Bir zat diýsem bolarmy? Hawa, Güljan aýda maňa şey diýdi. Men ejemi, qaqamy, jigim görmegim üçin köp wagt geçmeliydi. Senki gaty şowly. Saňa jigiň görmek üçin garaşmak gerek däldi. Hawa, Güljan aýda şey diýdi. Gözleyen adyny tapdyňyzmy? entek tapamak. Maňa sizin kömeginiz gerek. Bilýän, kadalara laýyk gelen ogam bolýan. Oňgurryň bolmady diňleýän. Şoň nämen açardygyny maňa anyklap berseňiz hoşal bolardym. Men onu bilemok. Ýöne aýalla onuňyz bilýändir. Size kömek etme garşy bolmadym ka diýen. Senden maňa kömek etmeňi haýyş edýän. Gürrüňi bolmaz. Biz doğun ahiri. Ýene bir zat. Ejem marada käbir zatlary bildim. Ejem ölüm hoply ketel uçurapdyr. Bizi goýar ýaly hosar ýok eken. Öýdi bilen bile ejir çekmesinler diýen bizi taşlapdyr. Saňa gaty erwet gaharlandım. Şoň üçin muny saňa aýtmadym. Näme? Indi şonu eşitmäge münasip boldummy? Aslynda ha hemişe de münasipdim. Men gaty birekim bolupdyrm. Güljan. Meni bağışla. Meni müthiş sorayan. Sen şoň näme açardygyny bilýärmi? Durun polisiýa! Dur polisiýa! Sen işiňe özüm seretjek Raşid. Paraxorluk, bir polisiýa işgäriniň ölümine sebäp bolmak, jinayatkarlar bilen dillewşik gurmak, polisiýany güýmemek, ýene sanaýynmy? Sağ olun Saliha. Maňa köp zat öwretdiňiz. Kän zat dälle prokuror hanym. Daşka täsirlenen peýdasy bar eken. Elini yaralanmakdan gorkama. Gidelimi? Nire? Men öýüm seňem öýüňdir. Efendim köçä taşlamar taýry. Oň biz bilen ýaşamak üçin elimden gelen etjek bolar.
Biz bilen yaşatın gelýär Efe? Hawa. Allah'ın kudreti katı gendir. Bizim kellamda gelmeyecek zatların kömegi bilen adamların ıkbalını şöyle oturuverýär. Adamlar käwat bir-birlerini gowun ýet bilen ýamanlyk emedäýärler. Allah bolsa olaryň erkini iş yüzüne ulanyp, şo ýoluň petikdigini olara görkezýär. Adamlar öz ýalňyşyna düşünüp onuň kemaly gelip başlaýarlar. Niyeti gowy bolup, maksadyny ýetip bilmedik barmy? Allah'ını tapan näme ýetirer? Yer Allah'ını itiren näme kazanal?